Salam mehriban agdalım. Bununla men bağladım bilen ahiri yanlık oyunun biçilişini tede görkezmekçi. Ana. Aşırıyımız. Şuma tamam. Ine İki epiligi bunça. Seyret iki epiligi. İğne matan bir kırık. Boyum 2.20. Şol maňa çykýar. Meňem boyum 1.62. Ine şu wagt nämetni alýas? Ana. Öňüne meselelere Aşırsyny alýas. Aşırsyny ine gyrasyndan. Ya bir minçik ştaýna morkodaýynma epilen ýerinden aşırsyny alýas. bütün boyumu alýas ilki. Zapaskamyz bilen boyumu. Aha, ipini bilen. Näçe etdik? 1.50. Ine standart diýdiň da sen, he? Kim bolana danym? Şu aşyryny 38 sant alýas, he? Aha. Juda da ýok bolmasa 50. Egne näme? Şonu goýja alaýjak oturýar, menen ogam, düşen ogam, he? Bu da bir elli Menne bir 42 dakika ýene boyny, şol ipini bilen 1.50 alýas. Bolu bu näme da taýýar, he? Inni iki ýanymy var. Ýanymy da almaly. Ýan. Inni ol ýanyň etegi ağzyndan 20 sant bolmaly etegi. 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 Ana goltukdan aşağı. Yeňimizin oturjak ýeri bar. Hawa, eginden goltuk. Goltuğa çenli. Näçe bolma? Standart molom. Ýok. Ana gaty hordy goltuğun dar giýýärler. Hawa. Şoňa 25-26. Atak menen özüm swabodny hemmekşe 28 alýan. Menem ala 28 o dar halammy. 28 şo goý. Sen tipde tikkäne. Hawa. 28 normal bolýar. Ana şundan aşağı ölçeýär. Ýanyny çykdana. Hawa. Ýeň durmaly ýeri. Ýany. Opşy o näçe boldy? Ine 1.50den 28 aýrýas, şo taýdy. 1.20 bolmalymy? 1.20 kaçyk şeylere. 1.22. Inni şu ýanyň giňligi bar. Şunu 11-12 santy giň şeýle. Şu goltuğun aşağı bolýar da. Ne köp kişi darrak giýýär, menen özüme dar bolmasyn. 11-12 goý. Laýyk. Bolýar. Ine häzir şörsüne tikin düşýär bir. Hawa. Şon zapaska alýas. 10-20 santy. He, dikini aýryp onuň Evet, bu tarapda tikin ýok. Düşdüm, hawa. Olam tükde gitdi. Aha, bilim. Ana 11 goýan. Şondan daşar, şoň bilen 12. Ne bärde de eýlek etek çykdy. He, eýle beýle diýip şu taýdan. Onuň taýdan gowy ýeň çykýar. He, bollun. Bärim. No 20 çykmalla şörsem. Onu açyk Eýle beýle, hawa niço, ha. 1 santy. Onun ştaýny iki çalsan etek dar bolýar, he. Etek dar bolýar, 20-den az alam. Bolly düşnükli. Onuň buny ana kiçeltdik. No 10-20 şunda. Ha, plus minus, ha. Yok, bundan etdik ha. Şundan etdik. Ana 20. Ana 20. Bundan bäriga 11 bolmaly ana 11. Meni mutan 11. Bunçony biriniň olar dikinli bolýarmy? Hawa. Bundan inçejik stroçka. Yo, onu. Billere, Yok, ikisinden dikin geçirecek. Mine o biriniň ýeňinde dikin oýarlar, birine dikin oýanoklar. Ay, onu da ideýärmi? İnçejik geçer sever. Hawa, şeyder. Da. Nemetçe Düşündüm. billere ya oýnar. Getir saklaýyn. Biriktir ya. Ya bir minçik. Aha. Ana ýanymyz taýyny. Ana. Aşağı 2 ýan. Yani, bolly. Indi şu ýeňem oňa näme şöyle kaldy adam gerek galy swabodny biçäýmeli. Ýanky sen şöyle aşağı 28 düşdü. Hawa. Şu 28 ha. Ana da 1.28. 2 ep ýan ýeňiň bolýar ana. Terek koýay.
28 santim. Bunca 28 ýaňa berdi dikinin nimetini aýran okmy? İşte. O da gerekler. He, an. Şu öğrenenim. Edir şeyden 28. Yankı. Hawa. Hadi 28. Köplünç, köp kişi şöyle çala pasakkalı o Hawa. çala. Men olur ağalyan hükman. He, yok onu ideýeli, menem ideýeli hawa. Ne otudalyas. Ona ho stročka uýversmi de Aleksandr stročka uýver zborka nime de çüçüç. Mhm. Otur. Mhm. Bulam yeňim okuy, akad. Hawa. Inni yeňim uýunlu beýle çilen okta In kefelçiliye. Ay illi taýynyň manjatar etjekmi? yok hiç il ýöne günce ýeň urjak gel bir nimeje. Yok illi. Min var yok illi. Min var. Uýun etkeýjekmi şeýle ýanmaýyn. Illi kada tamalyan ha o dünce ýeň bolsan. Awa illi kalaýely. Onu illi kidel işe o da bilen 54 alal ipini bile. Uýun ýeň ha. Awa o dünýe ýeň bolsan da ýanly koýnakmy ýeňine mi dine deli. Çykýarmy? Çykara. 54. Bolany içine ise urmasa da molya. Çil urmasa da na. Inni şu nähil o da diýenini. Boyun allyk. Şu daral diýen ýerine diýjek bolýarlar. Şunu 30 şeýle gitdi. Ay bula wapşe ýa dekene. Eýle kide wa ölçek çykaryp da edip börünün. Aha. Inni şu kep inni meni gyrkyp aýyrýar. Hawa. Meni kep ýa. Inni. Häzir sırada gyrkaýaly. Bol gyrkaýar. Ana aslında şeýle kwadratny alyp Hawa. etsem bolýar. A men ol öwredenden şu taýjygyny adajyk как будто buydyçka şöyle şeýdip durmaýar. Hawa. Şu taýdan şunu ýatjak oýa. Bilýäňiz bu şunu ýeňde adajyk Hawa. oýa. Şonu ýaly bir kenne 1,5-2 santim däl 1,5-dyr. Şeýle çaý ete şeýtmedi ýaly. Düşündüm. Çalaja. Meni ilki gyrkyp aýyralman. Aýyr atto ýeňe şu watyny bar nimet men bulaşyp durmaýyn o. 54. Şeýle gönnä ha. Meni 54. Bak bir şey ansat mehribeýde bu da. 54. Indi taýyn ýa meňiň. Min keseýinmi? Daway min keseýin. Aljakmy? Hawa kesile. Kesip bolamyz soň egnine oýas aşağı bilýärmi? Oýmala. Aba içini köýnekde aşağı şeýle. Şonu kesip bolan soň oýmala. Hawa. Şu da var. Hawa. Berkisi. Men ilk tikemde oýman tikipden şonu aç galyp durýar. Onu şu goltuğun ýany telkerip aşağı düşýän eken. Soň näme sökdürdümmi? Çalaja o. Yakan oturdum, soň ýeňine oturdum, soň sökdüm. Eline yıkama, mala eline yıkalamandır, sen böyle. Bu ýere hiç öyle. Ha, duruversin, dur o. Häzir oýmaly. Bunu gün aýy. Hawa, gün alyber. Gözün günçen bile gözle, günle. Yok sarlar. Hadi iki ýanyň. Düştü. Bilýärmi öňkü döwürler şeýle üçür çalyp zat edip kıyınlaşdyryp bu wagtça kıyınlar şuly öwrenenim. Vay o diýene kile maňsa dekeni. Men o gara bir o var jene tişriýär döwli. Şok ýyl makadyr öýdüp ýörüpdir. Ýok ey. Şaka şukur garýa. Kile oturdum aýratşy. Banka uýup ýapdym. Bir bankadan atjap. Vaýlanmady ýa. Ýok o leşen. Yaman no. Borukdan oşo. Bilet. Nemesem ýokdy. Indi bize häzir şu gerek gelýär. Ýok, bular gerek geldi. Maňa dige häzir ýemin nemessem, bilen şu ýemin näme dessem. Indi şu eýle razniçy ýetdi. Ýok. Bolany ştaýdy.
Dursun'un ne 4 Anam hava. Kesip koydu Ama ya. da diyor mi? Baka 4 bir şeyde. 4 burçada ya o. Onu keplep denge diveteceğiz. Oturdul şu an hazır vap şey ansat. Neme de? Sen her şeyde yerinde Hava. şey çekti mi onu? Ben şöyle ederim. Yaman ansat. Vay kartonda at kesiptirler o da ayalan. Ha o şunu masadan başkalar da uzunluğunu kağıt. O da etmeli. Çurupçuklar oynayamayan o Min kim şunuymun koynoya canım ha. Şunu Ha. koynoya. Ondan varsa ne tuttu? Şunun kazayı bu. Oo. Olle. Ne bulur gerek ki? Olur gerek gelin hatta çıkandadın. O işin. Eğer yankı yen çıkmasa şu tayda galyara. Ha. Şunun şu tayına urno dediler. Düştün mü tam ağız olsa şunu eylesine urup şöyle arkasına urno çıkarlar. Bana onu bir. Yengini vur. Sen yukarı ne diyelim ay? Hava. Şu tay evini üstüne de. Ha. Demolara şu krom kol taran etti anasını. Özüm giden dedi. Ön tarafta. Son video saatlerin lan çok. Şöyle. Primerna göz çenvilen etken son dövrana şeylere koyan özüm çok. Aha. Şeyle o yanına şu iki santıdır da. He. Gördün? Şu tayına Şeyle gidiyor. çenvilen o şeyle na yitrik gittiyen Düştü. tay. Ha, o. Şeyle durma diye düştü. Ondan son görüyen birden yeni de almalı Olsa? olsa yeni kırkay. Katkanam kırkmalı. Elbette Da, il çeker. son çenemedi, ha o. Yeni telkerip duran oldur. Dinleşmedi. Onu sana. Sen özün o da ettin mi? Şunu şey istemem. Neyme şu like sad olur diye yaşa. Öğret. He şeyle mi? Ön ediliyene kendi adli duolun. Onun şu koyalar açık tuttuğuna Ha, yani o. koyup biçip dadik bir yani alyana kendi. He. O benim görün kıydım da şu biçik oğran önümde yok. Gönüdü. Gönüdü. Понятно. Ne? Hı? O mu? Yo berde de Emirhan. Çenvilen ne yönü şeyle. Ne berde? Hana yok. Bir yerde oldum. Göt çenvilen şeyle diyor hayır ya. Böyle şarkıyla almadım da. Onun birden öldüm. Bula telkerip durduysan. Yeniden de birazcık o yani. alaydı Ana, ya. Ha. inni yankı. Yan Allah'a. Şöyle. Aha. İşte ayeti deyip gözüm bile gelme. İnni kırkan son. Düştüm. Kırkan Düştüm. son. Yankı epin cığın. Ne öldüm edin bir çen bilen biliyorsan şunu Ha, bir o. yerde Beyle. Aa. De. Ana. Aha. Şuna şeyle olmalı. Bu diken payına. Aha. Ortasına Ha, o. sürmöyle. Hadır. Uy, bu tarafta mı şu? Yok. Yok. Ha uç tarafın. Durmayacaktaydı. Yankı gün tarafı hayse. Göz gün tarafı. İne Ana şu. göz gün tarafı. İne şunu sürmeli biz. Ha o. Yok, göz gün tarafı sürmöyle. Şunu gösgen tarafın sürmeli. Hava dur göz gün tarafı Sürüye. Ha o. Belli gitti yani. Ha. Ha. O böyle. Hadır açar ne ödüm. Göz gün Ha. tarafı sürülen tarafı şeyle durmalı. Daşınla durmalı. Ha o yeng tarafa yeng. Ana. Ha o yeng taraf durmalı. Dedi. Şu 11 santim ana 11. Hı. Şu tüken ayır ya. Ha, o. Tüken ne mehmet ana belli ya. Mani? İnni. Şu taydan yengin ağzına açan santim olmalı. Misal için. Yiyecek. Mi yok attı yeng del 10 15, 16, 17 var eder. Yok. Za Pascal olsun. Giyin edilir yanlış. şeyle kattı Akla giyin şeyle biliyor. yok. giyin Yok edilir. ucuma gidete 10 meşeday. 15 eder mi? Kattı dar mı olup? Ana 15.
Yok bolu. Men ken. Ya özün çen bilen ana. He, Köp düştüm. kişi şuna. Yok ol var 16 edeli. 16. Ana 20 etti. Köp kişi ana men standart in öwren etdim. Şeyde ya. Ol qotty gi. Neçe? Davay on 17 edeli sen diýsin yani. On meşamas nime bolup gelýän ekeni. Onun gatty nime görsem daralda ýermen. Giň görsem. 17-lige däýeli. Ha bersen onu özüň şeýle aýlaýmaly Ha, ekeni. öyle çen bilen özün. Ana 17. Ma şey däl bolar şu. Dik. Özün. Öyle. Ya bersen. Düştüm. Buna düştüm, bunu Ne düştüm. zapaska koyma yöne. Ha. Düştüm. 17. Daşından da. Teve verdir. Tikin vere ve bir de Ha. şu seni biriktirmeli. Da. Onça onu seyret. Şuňa näme diýilýär? Yani. Yani bilen ýeňini biriktirip, onuň aşyra dakýanmy. İlk yeňini şeýle biriktirýän. Oňa. Muna. Ondan var o da diýden oňa dämeý. Şuň bilen. Bir hil yeňini erdir ortasyny tapyp iki yeňini deňjekýän. O jedip oturýan. İkisi deň oturar ýaly. Ha. İlki. Düşündüm. Onu ýydanam şon ýal deňje oturýan aşağı diýen. Ondan soň goltukda deňje gelýärmi? Deňje geler ýaly etmeli. Sen zborkaňam deňler. He, düşündüm. Ha, o. Deň bolmaly. Onça ýene bir zat. Ha, o. Ýok. Şu arkyna goltuk berip, öňüniň bilen ýydynyň dikini deň bolmaly. He, eginden aşağı gelenne. Ine, öňüm 28. Oýamyzda insan süýşär. Onu berde almaca, bu iti çıkan var. Bu çıkıyor tabii mi? Ödümüz çoğunu almalı. Yani sonra bir yaştıraydın mı? Ödümüz çoğunu. Diye şöyle şey deyip durmalı. Artık alyansın giyecek böyle. Düştüm. Vallahi bana düşündüm onca. Zapaska. Ha. Sev ona düşündüm. Zapaska böyle. Şimdi bunu öňü Ağlarım düşündüm diye geçip atıyor. Şimdi de doğrarlar da. Hava, vallahi da var. Ana, öňü git belläň şunu. Ana öňü. Aha. Iydi, biler ýaly. Ana iydi. Iydyna abyçnyna açylış näçe etýär? 7. Näme açylşy? Ýaka açylış edilýär. He. Ýok, iydyna gatdy 10 ýyl 7 açamak, onça. Şöylemi? Ýokly 4 ýarma mümkin. Ýok, şeýle, He. standart 7 bolsa, Guçy. Ýok. Iyidin o zatda biçimde öňüne 8, iyidin 9 alýana. Ýok, indi munda tikin ýok da. He, onu muny 8, onu 7 alaly. 8 alaly. Ha, onu 8 alaly. Arkasyny. Ana arkamız 8. 8. Ana eginimiz galýar, näme galýar häzir? 8. Endi 10 ha. Şoňa bar berýärinde. Men gatdy eginim ýokam men. Muna gülçen bilen düşýän mekdayda ýöne. 1,5 sant eken. Ferna ýöne. Iyidini şeýle. Iyidini. Düşdüm. Kesmedi men öýde. Eder ýa kesäýjekmi? Ýok, tapawdy ýok. Ana iyidin. Kesmedi öýdüm. Tarlap keser. Öňüňde neme goýýan? Öň bilýän goýýardyk ýokarsyndan şeýle. Ha, o. 2 bir linýeýkaly. Biçeňde neme öňüni biçende bilýän artyklara şeýle açyp ilk aýratyn kesýärdim uluragy. Ha, o. Edem, insan şo boy pozvalat Etýär. Ha, şol açyk ilk öňüň gytgalýar, häzir ýokary galýar. Bunu sen şu stapelleýän diýen kiçike wytçke zat diýdin. Hükmanman şol. Ýaman godony. Odan oturýam. Ha. A может походу göräýärmi näder dikip nemede. Munin tak ýaka berjekler, ýaka etdiräýmeli ötýür. Näçe alaýdyň oňa 7? Öňü 7. Ha. 7. Eginiň deň bolarmyna, eginiň uly bolara. Nemçi? Uy, bunu dikin ýoga. Ha, onu menem 8. Onam 8 almaly. Ha. Oy. Ana. Ana öň goýýardyk ana 2 santim saat. Ha. Goýýan. Goýmasaň amaly ýöne mene özümde goýýan. Da. Ana berdenim. Onam görçen bilen 3-4 sant, 3 santam ýetdiksere. Ana. 3 santim bolarlar. Ana. 40 ýa. Bu sata gruji tapýan. Näçe bu sata gruji? Minki 29. 29-da.
neçe kiçicik bir 4 santim ya 5 santim ana. Şunyacak wytçika olam inçecik bolmaly. Şeydi bir deydiğinmi? Gitir gitgen çenvelen ýöne bir şunyacak şoda bilir ya. Goçu şol var aynen. Şeyle bolup durano bir hili var şeýle ýığnan şykylça Düştüm. Goçu indi men diýjek bolýanym bar. Şu wysata gruding takyny alan wytçika bilen ýanym oturdum taky nemeler hiç bir päkkel beren o. Galy düştüm. Diňe boýuň oýnar. Açyk boýuň galýa düşünme de wytçikalar. Ýöňüň galýa gytgalar bolar. Ona soň etekde gitti. Bollu no ya ýeňiň oturt. Ha o. Soň ana ýeňiň Düştüm. oturtdyňa şu bäri aýla. Ha o. Onda Şunu var birazcık zborka verir ýalra gallyk men otur etdi. Ha o. Ha. Kele yo aýa. Şo bol. Ha. Soňradyň bilersiň bäri Ha o. oturdun. O taylaryny bilerin, onu bilýänni. Men var şon soranym gowul şu senden. O da deterin günüm ýanyna ýeň oturdup dikerdim men. Ha o. Bir hil men şonu udobny gördüm. Deňjek ýa. Onu berdi, nimede zborka verin dedi, обычно edişimi der, stayraktan stroçka berýän, ha? Ha, ay mena şeýle tutuşan merýän. Tutuşan berýän, ha. Köp kişi murskoy ýeňe. Yo, ilk seredina tapýantyň otaydy. Ha, seredina. Ha, seredina bar. Bollun. Şo bollu kynam derler. Şakır mokuruydu çıkalı. Ha, o menem şu attara kıyni watir. Bollun. Ya. Açgına zbor kaldı. Düştüm, ha. Pasat galca Ha. bolar. Naman oturdum sana. Näýekde workada. Hatta şeýder barip öýde bar, sürüşdirip nemede onu ýaka berer onu. Ono. Srazu ýeňiň agdyn taýynlaýar. Bu ýeňi oturtýan, ýeňi agdyn taýynlaýan, bäri sürýän. Bellijiňe çen. Sürýän. Taýyn şeýle bolup durýar. Meniň oturtýan saatlar göne. Düştüm Goçu. Başa dowam edäýmeli. Boldy. Hatta şo. Bak çekýän. Näder tikerdim? Şakırmak Ýene ölen çalt öňe ile koýnapdy. 10 minutda ýok, bu 10 minut öňkü wiçe bilen epetilje bolandyr. Ay 20 minutda şuwatny edem. Bolan näşeler ýaly mehriban awalam ýanly koýnagyň biçilşi. Dikem soňam taýyn görnüşini soňky wiçemde size görkezýärm. Ini wiçelerde görüşýänçek hoşda bolam.